Aşgabatda Dayhan bazary diýilip adlandyrylýan Lomoy Sewda bazary güçürlüp başlandy. Paýtagtyň il içinde Hitrovka ady bilen tanalýan sebitinde yerleşen bu bazaryň sewdegärleriniň bugünleri gysagly ýagdaýda dukanlaryndan haritlaryny daşap durýan pursatlaryny finlemek bolýar. Yerli telekeçiler bazarda näme sebäpden göçmeli bolandyklary barada özlerini hiç ile düşündirişiň berilmändigini aýdýarlar. Sewdegärleriň sözlerinden çen tutulsa, 23 mart günü giýislik bazar ýol başçylary aýlanyp haritlaryň gysagly aýrylmalydygy barada görkezme beripdirler. Çeken ýetkileri üçin kompensasiýanyň berilmejekdigine aýdýan telekeçiler soňu bilen Aşgabatyň etegindäki Altynatır bazarynda täze sewda nokatlaryny açmaly boljakdyklary barada hem duýdurulandygyny nyktap geçýärler. Emma ençeme sewdegäriň adyny aýtmazlyk serti bilen beren bu maglumatlaryny garaşsyz ýa-da resmi çeşmeler arkaly tasdiklatmak başartmady. Bazaryň degişli ýol başçylary bilen hem habarlaşyp bolmady. Bazaryň sewdegärleriniň bir näçesi bilen gürleşen habarçymyz Sultan Açylowa telekeçileriň häzir aljaranly ýagdaýa düşendigine aýdýar. Tatyjylar öz haritlaryny nire alyp gitjekdiklerini bilmän, kulak tapman halatı bilen başa gaýdylar. Haritler, eýäm haritlardan boşatylan haladenlikler, harit goýulýan tagtatekler maşinlara ýüklenýärdi. Tatyjylaryň ýüzleri salykdy. Olar kimdir bir öz tanış bilişlerine jaň edip, haritlaryny goýmaga ýer gözläp ýüzlenýärdiler. Maşin kömegini sorýardylar. Bir-biri bilen azgyryşyp gürleşýärdiler. Gepin gerdesine göre bellap geçdik, sewdegärleriň haritlaryny gysagly çykaryp duran bu bazary mundan 5 ýyl töwerege odul. Paýtagtyň 10 ýyl awadançylyk köçesiniň ugrunda yerleşen Gündoğur adly bazaryň bu ýere göçürilmegi netijesinde döräpdi. Sondan bäri bu ýerde ençemedek rekonstruksiýa işleri hem geçirilipdi. Emma häzirki pursatda Dayhan bazary bilen bolup geçýän ýagdaýlary meňdes wakalar Türkmenistanyň beýleki vilayetlerinde hem ýüz beripdi. Ýagny uly şäherleriň içindäki adamlaryň gelim gidimli bazarlary sökülip, sewdegärler şäheriň çetinde gurulan täze bazarlara göçmeli edilipdiler. Ýatlap geçdik, şu aýyň başynda Mariyanyň Ýipek ýoly adly bazary ýykylyp başlanypdy. Şol pursat bazaryň sewdegärleri şäherden 15 kilometr uzaklykdaky täze açylan bazara göçmeli boljakdyklaryny aýdypdylar. Geçen ýylyň ahyrlaryna hem Lewap vilayatynyň Ilad arasynda dünýä bazary diýilip tanalýan iň uly bazarlarynyň biri ýumruldy. Şol wagtda bazaryň sewdegärleri Türkmenabaddan 20 kilometr uzaklykda ýerleşýän täze açylan bazara göçürilipdi. Sewdegärleriň göçürilýän täze bazarlarynda dukanlaryň ýerlesiz amatlygy, tämizligi boýunça şertleriň degişlilikde gowudygy aýdylsa-da, olaryň uzak aýrlykda ýerleşmegi we dukanlaryň arenda bahasynyň gymmat bolmagy netijesinde Ilad arasynda olaryň meşhurlygynyň pestigi aýdylýar.